Adatlygyň Lewapdaky habarçysy döwlet wakatyndan berilýän ardan unyň we ýagyň darganata bilen fara baralygyndaky etraplaryň hiç ýerine berilmeýändigini, adamlaryň ýer-tirden agşama çenli her gün paýagy garaşýanlygyny habar berdi. Dänewde her hepdäniň birinji güni her hojalyga 2 buhankadan çörek berilýän eken. Emma darganatada, çärjegde we farapda bahasy 1 manat 50 teňgelik çörek hiç kime berilenok. Towuk buğdy, ýumurtga barada gurrun hem ýok diýip habarçy 20-nji ýanwarda ýerli ýaşaýjylara salgylanyp aýtdy. Bu ýagdaý gowuşýan maglumatlara görä fewda adamlaryna paýtagtyň ýaşaýjylarynyň özlerinden ileri tutulýany baradaky gumanly pikirler köpeldi. Yerli finçiniň pikirçe munyň sebäbi adamlaryň ardan harytlaryň Aşgabatdaky ýaşaýjylara berilýändigini eşitip, belki Lewap halkyna ardan harytlary bermesi edenlerler diýip öz ýanlaryndan ünje galmaklary bilen agly. Lewapda adamlar dine un bilen ýa werilse-de razy diýip ol adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Un ýa paýoklarynyň gijikmeginiň üstüne adamlaryň mellek ýerleriniň ölçenjek duwarada habar hem uruna boldy. Farawyň etrap häkimligi şäherde we owada ýaşaýan adamlaryň howly ýa-da mellek ýerlerini ölçemek we döwlet wakatyndan berilýän harytlary adamlaryň kanun boýunça jaý salynan ýerlerine görä kesgitlemek kararyny gelenemeňde. Farap häkimligi Söwda idarasyna şäherde howly jaýda ýaşaýan, ýeri 8 sotukdan kän bolan, owadaky mellegi 10 sotukdan köp bolan hojalyklara ardan un we ýağ bermeligi tawsyrypdyr diýip habarçy öz çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Inna adamlar yer katastr edarasyndan mellek ýeri barada güwäname almaly. Soňra jemaat hojalygy edarasyna bergisi ýok. Elektrik togy, tebii gaz we suw üçin bergisi ýok diýen kepilname almaly diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Adatlyk un we ýağ paýoklarynyň adamlaryň ýaşaýan mellek ýerleriniň meçhörüne görä kesgitlenjek duwarda aýdylýanlara resmi tasdikname alyp bilmedi. Mundan öň häkimetler käbir etraplarda un we çörek kyçylygy maharyna tandyr çöregini bişirip satýan aýallary soraga çekip un ýetmezçiliginiň sebäbini jemgyýetiň iň bir goragly agdalaryndan gözläpdiler. Emma häzir Lewapda bu hili un kyçylygynyň hem duýulmaýanlygy sebäbi hususy sewdada hiline görä 500 we 1000 manatdan satylýan unyň näçe diýsen tapdyrýanlygy aýdylýar. Bu unlary zawoddan kimler we nädip çykaryp bilýär. Bu tarapy garanky görnýär diýip habarçy bilen gürleşen Söwda işgär aýtdy. Onuň pikirçe her ýagdaý dowam etse döwlet tarapyndan ilap üçin goýberilýän ardan harytlaryň tögeregine gümürtüklük adaljagy meňdemeýär. Döwlet paýagy aýryp uny 50 manatdan näle 100 manatdan erkin satdyrsa, döwlete ýene 50 manat goşmaça girdeji bolar. Häzir 1000 manatdan satylýan unyň döwlete diňe 50 manat barýar. Galany korrupsiýany maliýeleşdirýär diýip adatlygyň söhbetdeşi munyň düşünme diýali kyn mesele därligini ýytady. Şu aralykda Lewagyň paýtagtyna adamlaryň köni uçar mendiliniň golaýyna ýerleşýän ýarym kanuny daçalarynyň kömekçi hojalyklarynyň ýykylýanlygy ma'lum boldy. Türkmen News'un maglumatyna görä, Türkmenabadyň yerli jaýlanş edarasy 19-njy ýanwarda ýygnak geçirip, ol ýerdäki bagçylyk hojalyklarynyň, garajlaryň we jaýlaryň aýrylmalylygyny aýdypdyr. 19-njy ýanwarda geçirilen ýygnakdan soň öý dolandyrys işgärleri haýyl etmän binalary ýykmaga başlady. Adamlara taýinlik görmek üçin bir günem berilmedi diýip garaşsyz neser bu ýerde onlar çamaşgalanyň öýümlägini ýitirýänligini habar berýär.